Salam ehtimali boldu. İçersin. Evi gelirse hormatly tomaşaçylar. Türkmen Hereket adly birleşen Türkmen Halk Frontunyň görüşiniň Dünýä Türkmeniniň informasiýon görüşindäki YouTube kanaly bolan Türkmen kanalynyň nowatdaky göňýalyna hoş geldiňiz. Bugün görüşüňiz ýaly biziň göňýalymyzyň mehmany Türkmen Hereket Birleşen Türkmen Halk Frontunyň öň başçysy Ahmet Baýhaňyň. Bugün biz Ahmet Baýhaňyňkyda mehmançylykda orada bolan soň orada aý münasibetli watandaşlarymyzyň, köp sanly watandaşlarymyzyň iseglerini nazarda tutup şu gün bir sahaly gepleşik edildik. Ahmet ağa ilkinci onu sağlamaz, hayta sağ şoň bilen başlasak. İkinci saat bir ýatlyma bilen başladyk. Oýnaýar. Şu 1993-nji ýylyň ýaz aýlarynda da iş ýerinde oturdum bolyn maňa janatda men bir iş ýarum. Ýeteneriýat bolsun ýa-da başlyk diýdi 6-njy gün idi, çağırýan idi, ihmançylyk edildi maňa. Men maňa diýdim 6-njy gün idi, çağırlardan diýjäm ýa-ni diýdim. Men diýdim 6-njy gün bilmedim ýa-da näheri bar diýdim aýtdy. Çağırmam arka diýdi. Sen bilen bir meşhur salamlardan biri tanışadı gelýär, getirip bir salamlaşaly aýtdy diýdi. Menim onu çağırdım, senim çağırýan diýdi. Onun 6-njy gün geldi, menem bardym mehmançylyga çağırlarym bardyk. Diýsem, ýagny nurgulda turan eken. Ay öğrendiği şu sağlanmalarının biri geçmişte o yataneriýat bolsun. Ýagmyra bilen salamlaşdyk. Men ýagmyra dedim, men sen diýdim, sağladyňy diýdim. Gün saat 6-da diýdim, saat Türkmen sahatlary başlandy diýdim, dinleýärdim diýdim. Kakam diýdim. Şora ýany men ýasamyň gatdalyna oýup dinleýärdi sen sahatlary diýdim. Çağır täşmedim sahatlary bu durdu ağan sahatlary durdu Murat Alipan sahatlary bu senin sahatlaryň bu beýleki sahatlarylar meşhur oğlumdan dünýäde ýerlidi. Men öňe şahsen tanış olan bir diýsem onu oturduk bagatdyk nahary. Bolup ine sahala geçdik. Ýa-da meniň haýsal çap berenli toratda. Aýdym, şeýle diýdim. Mene diýdim bir soğuwan çap bereniň boljakdy maňa diýdim-de. Men öňüňde bir göz adamdan bir şalaýan bir saatny ýakyn. Olýar diýdim. Bir saat çap bereni birine şu yemeğe geçti-de göz soğuwanly. Şeýle başlady ýa sahaly. Benim ýagmyra diýdim-de. Onun hiç bilmezdi de. Her dedi. Her şey tutarlı özünü çalana gitmem. Onlarla tanış olamızda sorattı da sen nereden gitti der bana. Benim Türkmenalardan gittiler. Türkmenalardan dedim onun bir tiskinliği. Benim anladım onu yermeden. Türkmenalardan demek otayda çok sağlam havarım var demek de. Meşhur sağlamlar Türkmenlerde şu Durdağ'ın şehirleri geçenler altında Türkmenistan'ın sunumunda ulu yol bu bir tane adamlarda. Bunun nime yankı Yağmur'a Durdağ'la benim tanışırkenler. Yaş vakti Durdağ'la nimede filarmoniya çağırıyorlar Türkmenlerden zaman işletler diyorlar. Sağ olup diğer nimeleri bu sağlamlar. Şunu gelenler bu nimede Yağmur'a da Radyo Komiteti o işleyen kendine. Laborant ne şu da işleyen kendine prosto işte.
Şunla soğudan çalıya yağmura da şun tanış oluyor. Şun gatı kulu baka verdi. Durdu Murat Halifa. Anı yanki yerde sağa yine tutar bana verilmeyene devam etse. Onun ben öğret bildiğimde neydim var. Finans kolejiydim de. O vakitler ben takiyan olur. Yolu düşüp başlattı da ben sağa da son otum bunu. Şunla yemeğine başlattım bir soğuk vardı. O şeyde mesela yağmur bölülen yağmur bilen tanış olduk. O sonra o men daha kendilleştirdik. Murat Halifa men Halifa'm durduğun şahırdı. Yatın edebiyat oldum şu. Ramazan bunları oraya biraz geçenleri. Ama durduğun yatın edebiyat oldum. Hem bütün meşenler alınağın. Ama yatın edebiyat oldum iman hem rahatın. Kıymet isteyen
Bu benim için gören gımmatly ýatlama, halifalary ýatlamak, onu da Türkmeniň sunwaty tutar bilen ömrüni tutar eden adamlary ýatlamak benim için gören mukaddes. Aşeýlere şu eme ýagmyr bolýar, tanışmak